Barchangizga salom. Kanalıma hoş geldingizler. Bugün sizlerмен birge däl osynday dämi öte keremet şarlotka pirogyn daýnaýan bolamiz. Jumurtkamyzga qantymyzy gosup mikserleymiz. Erigen sarmaýymyzdy gosamiz. Oslay agyrgança aralaşdyryp, onamyzga razrıhitelimizni gosup, bitine söwüp aralaşdyramiz. Almamyzdy tazalap alyp, turap çygamyz. Turalgan almamyzdy suýuk gospamyzga gosup aralaşdyramiz. Formamyzga pergamen kagazymyzdy düzlep suýuk gospamyzdy salamyz. Mende forma razmeri 22 cm. Almamyzdy oslay jyňyşke edip turap alyp, betine ärlep çygamyz. Duhovkada 180 gradusda 45-50 minutda pişirip alamyz. Pirogumyzdy formadan boşaltyp, soğutup alyp, betine ademilik üçin qant undagyny sebip çygamyz. Pirogumyzyň dämi öte keremet, jumsak bolup çygady, jasap görüňizler.